Ýere hiç zat almadyňmy? Eý kaka ýene şu naharymaý menä iýjekgä. Menem iýjekgä şu naharyny ýadadym şu nahardan. Sabyr sabyr. Şu çaka çen sabyr edibem gördüm gowy bolýan zat ýok. Nämäň sabry? Nämäň sabry? Hana barmy? Çekdim indi çagalam çekmeýär goýber meni. Olmaz tersi onda. Geldiň sagmanca. Sagbol. Ýere hiç zat almadyňmy? Ýa aldym. Bu gün kän bir iş bolmady. Barja puluny getirip alypdym. Hany çagalar nirde? O jaýda welin bar-a, men kakaňyz kän zat getirýär, size süýjüje bir zat bişirip bererin diýipdim-dä welin. Bolýa, sabyrlyja bol. Hemme zat gowy bolar, çagyr çagalar. Otur nahar iýeliň bol. Bolýa. Eý kaka ýene şu naharymaý menä iýjekgä. Na gyzym, sen bir iý. Menem iýjekgä şu naharyny ýadadym şu nahardan. Diňle oglum, gyzym. Bolan zadyňyza şükür etmeseňiz, Allajan sizi halamaz. Eger bar zadyňyza şükür etseňiz, has mundan hem beter gowy bolar. Düşündiňmi oglum? Geliň onda üýşüp çyk nahar iýeliň, bormy? Allajan bizi bagyşla biz bu nahary gowy görýäs. Berekella. Berekella gyzym. Kakaňyz başlasyn çagalar. Rahym halys ýadadym dämi şu ýeter ýetmez durmuşdan men. Çagalara irden ne giydirsem öýlänligi gaýgy. Halys ýadadym indi. Azajyk sabyr edäýsene Aýsenem. Hemme zat gowy bolar nesip bolsa. Sabyr sabyr. Şu çaka çen sabyr edibem gördüm gowy bolýan zat ýok. Salam goňşy gowmy ýagdaýlar? Otyrsyňyzmy Gowmy ýagdaýlar? Gowmy gaýnym gowja boldy. Ýok. Neme görme welin goňşy şu aradaky nemäni berip bilersiňizmi eger goňşy aralykda gowam däl welin. Gaty görme ýene soraýan diýdim. Şu gaýnyma gerek. Siz bizden gaty görmäň. Aýyplaşmaň bu günler Rahymyňam kän işler ugrady. Sen bir bäş minutjyk garaşyň häzirlik gelýän. Goňşy mende görme, Rahymyňam kän işleri ugruna däl. Şundan başga size berere hiç zadym ýok. Bulam ejemden galan iň soňkuja ýadygärligim. Aýsenem. Bärde otyrsyň. Näme ýüzüň salyp görünýär? Goňşy geldi şu gün. Goňşy? O näme üçin geldi? Alaryň pullaryny sorady. Näme etdiň ola? Ejemden galan iň soňky ýadygär gulak halkany berdim. Borla Aýsenem. Azajyk sabyr et nesip bolsa hemme zat gowy bolar inşallah. Nämäň sabry? Nämäň sabry? Nämäň sabry? Sabyr et, sabyr et. Ýadamadyňmy şu sözden? Men ýadadym. Düşünýäňmi? Iň soňkuja ejemden galan ýadygärligi. Seň bergiň üçin berdim. Seň bolsa başga bilýän sözüň ýok. Sabyr et, sabyr et. Haçana çenli? Men şu durmuşdan ýadadym. Sen maňa düşünýäňmi? Men ýaňanym ýetik. Meň çagalam men ýaly bolmaýar. Aýtsene. Ondan başga bilýän zadyň barmy seň? Aýtsene. Näme Çydamok. Indi men çydamok, düşünýäňmi? Men utanýan, bergilerimi berbilmeýän agalarymyň ýanynda bir Düşünýäňmi? Hana barmy? Çekdim, çagalarym çekmeýär, goýber meni. Hiç zadam bolanok kakam. Ýok indi kakam. Mamam bar. Allahym! Saňa sygyndym. Senden başga gitjek gapym ýok. Sen ähli zady bilýän we görýänsiň. Ýa Rebbim! Meni çagalarymdan, maşgalamdan aýyrma. Men Senden we olardan başga hiç kimim ýok. Kynçylyklardan geçerim ýaly maňa sabyr ber. Sen ähli zada güýji ýetýänsiň. Sen isleseň bolmajak zat ýokdur, ýa Resulallah! Meni çagalarymdan, maşgalamdan aýyrma. Ämin. Enes, kakyz. Gowmy? Ha? Oýnaýaňyzmy? Nah, halýaň süýjüňizi aldyma. Gowmy siz? Oýnap otyrsyňyzmy? Ha? Aýsenem, men saňa aýtmaly zadym bar. Zadym Ýok. Sen meni diňle Rahym. Men seň öňüňde hem özümi günäli duýýan, hemem senden utanýan. Kynçylyklar adamyň başynda mydama duranok, men muňa düşünýän. Ýöne näme edeýin? Menem adam, ýalňyşyp bilýändir-dä adam. Sen eliňden gelse bize has gowy durmuş ýaşatjagyňa men ynanýan. Başarsaň meni bagyşla. Men saňa aýtdym-a, azajyk sabyrly bolaly, hemme zat gowy bolar diýdimmi? Men saňa sowgadymam bar. Ejeň halkasy. Ýöne men muny Rahym goňşa zat edipdim-ä. Hawa. Wiý ýogsa-da, meň dostum Atajan bar-a, daşary ýurtda firmada, firma açdy bilýäňmi? Bäş ýyl mundan öň. Ana şoň işleri oňuna bolupdyr. Ine, Hudaýa şükür, Alla bize gülüp bakdy. Şo dostum bize öz paýymyzy berdi. Ýene-de begendiriji ýeri bar, meni öz firmasynda ikinji adam edip belledi. Sabryň soňy hemişe gowy bolar diýip aýdýardyň-a. Ana. Çagalar! Biz öýe gaýdýas. Ýörüň indi, öýe gideliň. Käwagt biziň her bir aýtýan sözümiz durmuşymyzy düýbünden üýtgedip biler. Şoň üçin elmydama gowy sözläp, gowy niýet edeliň. Durmuşymyzam edil sözümiz we niýetimiz ýaly gowy bolsun.